Türkmenistanın dövlet eçiligindäki televiziýasy sosial torlorda suwçylymly, ýagny kallany suratlaryny paýlaşan adamlaryň öz-özlerini ýazgaryan towwuly çykyşlaryny görkezdi. Döwlet howpsuzlyk ýeňişiniň nowy takym ýylysynda görkezilen 10 nurça adamyň arasynda 20 ýaşy ýaň dolan ýigitler hem bar. Azatlyk geçen hepdeden wäri Aşgabatda sosial ulgurmorda, hususan da Instagramda kallany suratlary paýlaşylan ýaşlaryň Polisi tarapından köpçülüklüğün soruğu çekilendiğini haber veripdi. Turkmenistani 2025. yılı çelini temmakiden azad etmeği söz veriyen Türkmen hakimetleri 7. iyiundaki meclisin dovamında Soltan'da kalyanların ve elektron çilimlerin yurda bir kanun getirilmeğine, seyle de ulanılmağına karşı görüşmek boyunca yerine yetirilen işler varı da verdi. Maglumatı hora, Serhedin gözü uçuluk geçiris nokotlarında gurolon çayarilerin neticesi boyunca bir kanun yolları bilen getirilen önümler ele salınıptır. Emma resmi meyce ele salındı deyilen önümleri ve oların muhtarını aydınlaştırmadı. Vatan Havarlar Geplesi'nin 7. iyiyonda gislik berilen reportajında yüzünü yeri sallap duran o onorca adım görküzüldü. Munun bilen bağlı taqiqlaştırılmazdan hukuk bozulmalarını eden rayetlara milli kanunçuluğu layıklıkta deyikli çayarlar görülcükdüge meyallim edildi. Emma mundan son, öz özünü yazgarıp, tovalı çıkışları görküzülen adamların etmişleri, yurdun çağına temmaki önümlerini bir kanun getirmek bilen bağlı değildi. Eysi öz öyünde, su çilimini çekeyen suratini satsal ulgolmörde yerleştirmek bilen iltisiklidigi belli volyar. Öz özünü garsi görküzüme veriyy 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 öz yazgıdı dron zayında suv çilimini çekyan suratlarını satsal mediyada paylaşanlarından son polizya uları saklaptır. Bu aydılanlar azatlı asgabata kabarçısının su heptanın başında beren maglumatlarını kim tasdiklayar. Geçen heptanın ortasından veri paytahtı satsal torlorda kalyan bilen suratı düşen raayetleri, xususan da yas oğlundur gizlar anıqlamak, ve polizya bölümüne soruq çağırmak boyunca işler geçirildi. Sorogda bolanların birinin sözlerine göre, polisi işgahirleri olar evlen degistelikte salikatli gurulasiptirlar. Sol bir vaxtda olar temmaki önümlerini, sol tanda mundan beylak ulanmazakdağı varada dilhat yazdırlıptır. Sonundan polisi işgahiri yeni bir gedek ele düstelar, onda karsasna anaklaştırılmadak ceza çarisinin gurulacaktağı vilen hayvadatiptir. Mundan başga da gurrungi diyende urdu, yurdun suda tekçilerinden birden ka elektron çilimler hem boldi. Bu yağdaylara ilkinci volp insitseken qarası da Türkmen News nesiri, temmaki önümlerden ordunu tutyan bir gedeklik elektron çilimlerinden, köp tanı ulanusun yetlenen veyip abdaallarının, onun ətiyaslıq e saylarının, doldurma uçin suuklığının dağı suudadan köp çürklüini tendigini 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 vizipi borçlarını talabala yerini yetirmen işte göyvren kimçilikleri üçin. diyen adatı umumu ketitleme bilen dövlet kumri kulluğunun maqtat maktat kuda hem bir kens ıglan etdi. Munun yurda temmaki önümlörünün bir kanun getirilme bilen bağlı bol bolmandığı aydınlaştırılmadı. Türkmenistan 2025-nji ýyly çelini ýurdy temmäkden azat etmek urunda tagallaýy diýendigini aýdýar. Sonkı bir ildan qovraq vaxtın içində temmək önümlərinin gümrük tölövlərinin məçvəri iki gedək artdırıldı. Çilimin təvdaatını giyirdilən çəkləndirmələr, çiliminin qoyib bilməyən adamları xas ulu sağlıq təvəkkəlləqinə, sol sandı dürlü utları qoğradıb çəkməyə məcvur edyər. <laughs> Türkmenistan'a dowam edýän oraq möhümüniň fonuny maru bolanyň etraplaryna bütçe tüýşgärleri, şol sanly mugallymlar çet obalary buğdoy garawullamağa ýerleýär. Bu barada da Türk radiosynyň 7-nji ýuly sewitden maglumat berdi. Maglumaty görä, käbir sewitlerde her mektepden 5 töwrük magarif işgär bugdoy garawullamağa çekilýär. Bütçet işgärleri diňe bugdoy garawullama üçin oraq geçirilýän çet töwrüklerde öz çykdyjylaryň hatawyny bir hepde bolýarlar. Deyip bir marli aşay jada tık radiosunun verdi. Yerli həkimliklərin işgərləri hem buğday qara ullamağa çəkiliyər. Mollimlər həkimlik işgərlərinin yanına kömək çü hükmünü iverliyər. Türkmen həkimiyyətlər oruq mühtümünü buğday xasrının qara ullamağa bələn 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 Ýa-da Sagadatyk radiosynyň habarçylary 2020-nji ýylyň oraq möhümini Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Içeri işler Ministrliginiň hem-de harbi edaralarynyň işgärlerini bu doý meýdanlaryna garawlamagy habar berdiler. Häkimetler galla hasyny esasan ýerli ýaşajylardan gorýarlar. Olar kuýlaryň tejribelerini hem Türkmen hökümeti oraq möhüminiň gözegçilik işlerini, polisi işgärlerini çekip gelýär. Türkmenistanyň gallaçy daýhanlary özlerini bölünip berilen käräne ýerlerine şertnamä esasyny bu doý Bu ýetişdirilen hasyly döwletiň keskinlikden tarafından döwlete satýar. Döwlet edaralary daýxanlaryň käriňe ýerlerinden ýygnalýan hasyly berk gödäwçilige diýär. Buğday meýdanlaryna uğradylan budjet ishärleri galla hasyly uğrulanmaz ýaly, giýjetsi bilen ýygyma we buğday ýüklenýän masinlara teredýärler. Diýip adatdyk radiotonun habarçyty ýerli ýaşajynyň söhbetlerini getirýär. Garawçylyk işlerini çekilýän büdjet işgärler oraq möhümnä özlerini meýletin gatnaşanlyklary barada dil hat ýazmaga mejbur bolýarlar. Edara ýol başçysy bu döýgä garawullamakdan boýun gaçyrýan işgärleri, şolhanyň mollymlary watana dönüklükde ýaýplaýar. Türkmenistany häkimetleriniň talaplary bilen alaşmazlyk ýa-da edilýän absurd talaplara garşy kanunyň çägini seher garşylyk pikir beýan etmek dönüklük aýplamalaryny getirip bilýär. Türkmen kanunçylygyna laýyklykda mollymçylyk kärnä ýewulan ýetdir ýaş nesli kämil bilmermek we diplerini ödüsin alýarlar. Ýöne häkimetler büdjet işgärlerini şol sanyň mugullymlary pagtyygmak, buğdaý garawlamak ýany ödkärlerini daxylsyz işlere çekýärler. Häkimlik işgärleri we mugallimler gijesi bilen kärine yerlerde nowatçylyk çekerler diýip bir bütçe işgär adatyk radiosyna habar çytyna gurrun berdi. Çölüň yerlerde adamlar üçin şert töredilmedik, adamlar chatmada ýatyp duryarlar diýip bol sözünün üstüne ýetirdi. Çölüň içinde kärançylyk bilen meşgullanýan kärineçi dayxanlar, öýlürin ekin meýdanlarynyň goluyna chatmada köp şol chatmada ekini efewan edýärler. Bütçe işgärleriniň garawçylygy çekilmegi çet yerlerde hasylyň ýagdaýy barada käbir maglumatlaryň hem köpçülige aşkar edilmegine belli bir derejede mümkinçilik weren. Bu döýgü gara ulmagatna şanyş herler ödürlärini barp kärini yerlerini köp bölegini hasyling pesbolon ony ýadyýarlar. ot basyp Bu doyun göğürmedik yerleri qatıkkan, kərindi yerini iyidə gitmən taslayan adamlar hem barikini. Deyip iş tapari bilen çölü uğrudlan bir büccet işgar adatik radiyotunun xavarçısına gürrün verdi. Şu yıl buğda yoruğuna axal maru ve levak vilayetlarına ikinci yuvuna, daşavud ve balkan vilayetlarına dokuzuncu yuvuna resmi taydan girişme kararlaştırıldı. Novata kasil yurt boyunca altı yu gektar 1 milyon 4 milyon tonu buğdayı xasını almak Elektrik togunun kesilmegi Türkmen başıdaki adatı durmuşu bozdu de gün batar sevetinin paytaktırın yaşayıcıları bir gündan qovrak kolayı elektrik togsuz ve internetsiz oldu. 6. yundan 7. yuna geçen gece güyüşlü yağıştan son şehirdeki elektrik ve internet öpçünçülük kesildi adatlığın havarçasının hemçeşmelerinin maglumatlarına göre mesela akşam saat 10'da başlanıp Yaşayış çayları ve beylikli şehir deshalları elektrik enerjisiz kalıptır. Güýçli ýagyr sebäpli köçelerdäki tiýimleri çyg we täze elektri üçinçilik ulgamynda bökdenşlik döredi diýip yerli çeşmeleriň biri gurun berdi. Kenar bazarynda elektrik togy günüň ertesi saat 2-de dikeldilipdir. Telekçiler maddi ýetki çekendiklerini süýt önümleri et bağlyk doňdurulan azyk we doňdurma ýaly haritlaryň sowudy jotuz zaýlananlygyna zatlygy gurun berdiler. Şehirdäki internet aragatna şoğhem diňe günüň ertesi 7-nji ýunda saat 19-da dikeldildi. Habarçynyň söýlerine görä ýagyş suw ýollary wasyty maktym goly Puşkin şagada molany türkmen başy köçelerinde lağım suwlary ýygnalýan ulgamlar suwdan dolup dur ýaşaýyş çaýlarynyň gerilgelerinde hem ýerde minlerinde suw üýüşipdir. Ýaşaýjylar şol beýle güýçli ýagyşyň entek bolmanlygyny aýdarlar. Jemaga diýişgärler hepdäniň ahyrynda garaşylýan indiki ýagynlara Şol bıraktın özünde de köp katlı cahilerin yaşayıcılarından üçöklörü hem yer zeminleri abatlamak ve izaliyat çetme uçin pul yığın alıp başlandı. Havarcı cahilerin köp etirin onlar çilmundan odal gurlandıgını ve şondan veri düplü abatlayı şişlerinin geçirilmenlikini belli yerler şeyle cahiler de yaşayan maşkalaların ağlava mali kıyınçlıklarını baştan geçiriyar ve abatlamak uçin yığın puli berip bilmiyar. Şu hepde de Livap hem elektrik toğunun kesilmegine duçar olupdi. Türkmen havadın dürli elektrik toğu kesildi. Adatlı'n yerli havarçasının törlerine ure sağından çıkan transformatorların köpüse 40 kildan qovrak ulanul yan köyüne encamlar. Tevit ilati elektrik toğu ulan öpçün etmektaki bökdün şlungu sebevini düşündürmedi. Ema adatlı kulen gürleşen yerli hünermenler ısı hovada ulan ulan elektrik encamlarının şol sanda toğudacıların ýüki arterianlygyny aýtdylar Elektrik energiýasyna ekspert edeje ýurt bolan Türkmenistanda ýaladyň elektrik togulyny üçinçiligini bökdünçlükler ýygdyrly ýüze çykýar. Köňelşen infrastruktura tok basyşyna çydymaýar ýagyşdan soňky çygrylyk köplenç elektrik awdalarynyň sanynyň çykmagyna sebäp bolýar. Mundan başga da ýerli häkimetleriň ýaladyň öňünden duýdurmazdan planlaşdyrylan we gysgaly awatlaýyş işleri täbäpli elektrik togyny kesmegi serekdel. Bu aralykda ýaladyň energiýa bilen üçinçiligi degişli hyzmatlar üçin öňünden tölemäge mezur bolýar. Iýunyň başynda Türkmen başyda şäher Elektrik we gaz edaralarynyň ýaşarlary köp gatly we howluly jaýlary aylanyp 3 aý ay öňünden elektrik we gaz üçin tölegini etmek baradaky täze talaby ilada habar berdiler. Munyň bilen birlikde bergi jerime talyndy we elektrik togu ketildi 31-nji maýda Türkmen başynda Adatly Pushkin oradyf we Adatly köçelerinde ýerleşýän jaýlarda bir wagtda adyndan 280 öýe elektrik togu ketildi.